Lebab velayetinin kerki ve hoca made etraplarında 18 yaşını dolduran mekte okuçlarına maay ayında harbu gulluğa ekidilecek de duyduruldu. Şunlar hoca ve kerki etraplarına akı sağlık komisyaları 18 yaşını dolduran ve mektevi şuyul tamamlayan 11. sınıf okuç oğlanları çağır şoyunca harbu gulluğa ekitmege tayyarlık işlerini yılcamlaştırdılar. Olara oku tamamlanmanka yağını may ayında harbu gulluğa ekidilecek ýetdi duýdurylypdyr diýip gidlinlik şertinde olan bolan habarçy mekdeb okuwçylarynyň we enataların ençemesine salgylanyp 27-nji aprelde gurrun berdi. Mundan başga etrap resmileri okuwçylara olaryň mekdebi tamamlandyklary baradaky okuw şahadatnamalaryny har bir gullu tamamlap gelenden soňra ellerine goşurulýar hem duýduripdirler. Adatlyk radiosyna bu aýdylanlar barada Kerki we Hojamat etrap häkimliklerinden kommentar almak başartmadı. Türkmenistan'ın orta mekteplerinde oku yılı 25. mayda ulu davara bilen tamamlanyar. Bu tördür sinavlarının son kısı olsa 7. iyunda geçiriliyar ve şolayın ahirinde yeni ulu davara bilen oku mektebi tamamlandıkları hakınnakı şahadat namalar goşuruliyar. Eğer oku uç oğlanlar mayayayında harbi gullu alınıp gidilse onda bu olorun ikai çemesi okudan sinavlardan ve yokorda ağdalan Iki davaradan mahrum bolcuktu anla diyari. Turkmasa'nin harvu borçluluk ve harbu gulluk haqindaki kanunun 17. maddasina layiklukta yashi 18-20 eda chenli bolon. Harbu gullu chağırçtan boşamok yada, chağırç möhlütünü i'da süyshirmek hukugu bolmaduk erkek rayit, harbu gulluğa çağırılmaa deyishlidir. Adatlin habarçası sonki iki yıl veri velaytta yaşları mektevi tamamlanmanka harbu gulluğa ektmen dəvi däwe öwrülendigine, ýöne munyň açaçan barada açyçan resmi düşündürüşiň berilmeýändigini aýdýar. Şeýle dol enataların ençemesini çağalary mektevi dolu tamamlanýan çağ garaşma haýş edip resmilere edýän ýüzlenmeleriniň hem netije bermeýändigini belläýär. Enatalar geçen ýyllarda ýaşlaryň okuw doly tamamlanmanka harwy gullugy äkidilmegini türkmen häkimetleriniň oların daşary döwletleriniň okuw jaýlaryna gitmeklerini öňüne almakma maksadı bilen oylap tapan çərilərinin biridi deyip çaklayardılar. İmma olur şüül dünyada karantin deyip çağalarının nəmi sebəbdir mektib tamamlan manka harbi qulluğa çağırlayanını düşünməyərlər deyip habarçı aytdı. Şeyledol yurtta adı krizisinin yitiləşən maqtında levapli enataların harbi gulluga əkidilcək oğlunu nəyədib adıq bilen üpçün etcəkdiklərini alədə ediyəndiklərini hem sözünün üstüne qoşdu. Raitlari har luğa çağırmak çəreleri Türkmensanın Prezidentinin namaları esasında yılda iki edekk 1. preden 30 yuunu Çenli hemde 1 Oktabrden 31 dekamı Çenli aralıkta geçirilyri sonku iki yıl çemesi valındavamında Türkmen Hakimmetleri rayetları mektevi yadı yokoru oku tamamlamadan boşumu gulluğuna çekmek çerrrelerini güçlendürdüler